Assalamu alaykum hormatly adamlar. Men näzerde ustayda samodelni yasalanca pol avtomat inkubator görkezjek bolýan. Şu inkubatorda termoregulator otyrne. Bärde de çygyllygy görkezýärler, hem gyzgynlygy hem görkezýär, daçy bar. Ana şeýden de görünýär 46 derece çygyllyk saklaýar. Yüzü ayna bilen yapılan ine ayna goýulan. Aynany aýyrýan ne şeýdip. İçinde bir ventilator var. Ventilator ana çyraýanyna işläp başlaýar. Ana iki tane her tarafında bir yüzlük lampa. Aşağıda da ana Zavaskoy Xitayski inkubatorlaň latogy var, 56 ýumurtgalyk latok şol. Zavaskoylaňa öz aýlaýa 2 sagatdan bolýan, o kompýuter mende ýok. Onuň her bir 2 sagatdan özüm toga sokup çykaray, ana şeý diýip şu taýdan rozetkany daksaň, şoňa rozetkan dakanda ýumurtkany öz aýlaýa da beýle. Aýlap başlady. 45 gradus beýle aýlaýa, 45 gradus meýle aýlaýa da şol. Ulam ağaçtan yasalanca neme? Heme karotka var, ırgıllap durmady ýalak saklaýar, hemine şu şylkasy bolýar da aşaky ýumurtgalar deşilip başlandy. Şu çelege geçirip şu aralykda goýýan bolýan. Çykýar şu watany. Deşilip başlanca ýumurtgalar bar da görünýär bolsa. Şulary häzir çelege geçirmeli inşallah. Şunu görkezýän edim size. Näme şu inkubatoryň ýasalyşy şun ýalyk, egerde kim özüne ýasanan näse funksiýonlar şular ýalyk. Egerde soraw bolsa kommentariýada belläp bilersiňiz, jogap berersiň inşallah.